Assalamu alaykum mehwan tomoşaçlar. Ine bugün Daşoğuz welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrafynyň Fargamys keňeşligine, ýani Ağaltyn ýylynda Sapardurda aganyň halwyby gelejäniň döwletli ojagynda daýanç bilen ýazdybyň bugün durmuş toýlary, bagyt toýlary. Toýmyza başlaýar. Meşhur destan video studiýasy hödürleýär. Bagşymyz Döwran Nuriýew daýançanyň durmuş toýunda şatlyk, saglam şowun bilen toýmyzy dowam edýär. Döwrümizin en gowy aýdymlarynyň biri, ýürüýte ýaşarmyzyň ak bagtlarynyň şanyna. Bagşymyz Döwran Nuriýew ýerine ýetirýär. Diňe sen men bar bilenim. Şu güni sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Amarmy ýok diýemo, odamaňa ýok diýeno, men doýa bilem. Bile bolsak, jogapsyz kalmaz soralarymyz. Al meni ýürüňe sal, meni goraýyn, sen meni gysgan. Birden sen ýürüňiň gysa, eýlenme ýanyma gyssan. Ömrüm kitap bolsa, her sahypasynda sen diňe sen. Saňa bir söz diýmeli bolsa, Diňe sen men bar bilenim. Şu güni sen men söýünim, ertir bol men gelenim. Alifan ýol başçylygynda, Nazar Garaýs ýol başçylygynda, ýokda operatorlardan düzülen meşhur destan video studiýasy ýatraga geçirýär. Aşkı vada, oh na na na, oh na na na, oh na na na, oh na na na, yalla yalla, maşallah. Men ýadaman tan seçekmen, şäherä